Arka dağın paygasından galkynıp, yören yollarmyza salya yalkyman. Guwonjydyr, buýsonjydyr halkymyň, türkmeniň aýdymy, türkmeniň sazy. Assalamu alaykum, mehriban illeşler, ediz watandaşlar. Ine bugün Türkmen Owa teleýalimyna ýanglan ýarymyň owalary atdy gepleşigimiziň täze sany siziň bilen duşuşga çykdy. Bize şular ýaly ajaýyp mümkinçilikler açyp berýän, şeýle-de eşret zamanynda ýaşadýan gahrman hem mehriban arkadamyza alkyşlar aýdýas. Goý mehriban arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, alyp barýan beýik tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Şeýle-de bize tomaşa edýän mehriban illeşler, biz size berk jan saglyk, öý ojaklaryňyzda agdy berlik, döwür-döwran sürmegiň tüýsürekden arzuwlap, gepleşigimiziň täze sanyna başlaýas. Gelin häzir gepleşigimiziň bu gezekki mehmany bilen tanyşyp bolalım. Ine mehriban illeşler, görşümüz ýaly gepleşigimiziň bu gezekki mehmany Ýanglan ýarym telewäsleşiginiň 2018-nji ýyllaky ýeňçisi Şamrat Hojagulyw. Şamrat, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük. Elbette sunugat äleminde üstünlükler size ýar bolmagyny tüýsürekden arzuwlaýas. Gepleşigimiziň şu ýerine bolsa, siziň ýerine ýetirmeňizde, siziň ýürek arzuwlaryňyzy iýleşmede ýetirýäsek. Şular ýaly sahnalerde çykyş edip özüňi, ukybyňy, başaryny görkezmekde. Biz ýaşlara, biz talip ýaşlar üçin gahman kadamy, bize ulul mümkinçilikler döret berýär. Bize şular ýaly mümkinçilikler döret berýän üçin gahman arkadamyny köp sag bolsun aýdýan, gahman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan tutumly işlerini elmedama rowaşlyklary weslemleri tüýsüregden arzuw edýän. Köp sag bolun Şamrat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine bilişimiz ýaly siz gepleşigimizde öňkü sanlarynda gatnaşyp gördüňiz, hatda bayramçylyk sanlarynda kän gatnaşyp bir näçe aýdymlary ýerine ýetiripdiňiz. Ine bugün bolsa illeşlenmediň ýollan SMS-lary esasyna gepleşigimiziň bu gezek sanda sizi çağırmagy makul bildik. Elbette siz hem öz ýanyňyz bilen bir näçe aýdymdyr sazlary, ýani ustadlyk bilen saz çalýan sazlar ýigitleňizden bilelikde beýlek gepleşiklerde ýerine ýetirilmedik aýdymlaryňyz, ýani täze aýdymlar getirensiňiz umyt edýär. Täze hälen bäri gepleşigimiz başlandan bäri ýa tomaşaçylarymyzam sin edýänler, seredýänler, siziň aýdymlaryňyza garaşýanlar. Dere dogry welek geçdiňiz. Hakykatdan hem şu tomaşaçylarymyz üçin, dinleýijilerimiz üçin täze aýdymlarymyzy aýdylan aýdymam bolsa, men ýerine ýetirmedik aýdymlary ýerine ýetirsen, hasam ütköşük bolýar. Bu aýdymlary ýetirdik, türkmen halk aýdymlary we Matumullah Tamamyň sözlerine döretlen halk aýdymlarymyz, estrada aýdymlarymyz we gepleşigimiziň dowamynda aýdymlary ýerine ýetirip bereli. Başlanyna gepleşigimiz başynda nähili haýsy aýdym bilen başlar? Gepleşigimiziň başynda bir söýüş aýdymy ýerine ýetireli, onuň ýerininden boşlukla halk aýdymlary geçer. Başlanyna Şamrat. Min baltyma satışyp
fikir yürek Gelmezmin sen özleyken Asla fikir yürek Gelmezmin sen özleyken Gel yanıma gel diyken Gel ayda sen özleyken Seni görmemişim dildarım Bunu musun bilmesin nemesin Kanlıyım kumlum hıyalımda ağlarım Bağ içinde gülmesin nemesin Misin ya şeydamın nemesi Cahan dole sen gabilsin yarımdan Nimet misin ya şeydamın nemesi Bağ içinde bulbul misin
Köp sağ ol Şamrat, yerine yetirip beren aydımlaňyz üçin. Mahmal owadyňyz elmedama toýdur bayramlarda belentden belent ýaňlantyrmagyň tüýsürekden ardy edýär. Yine de şeylerak bir sorak bilen ýüzlenmek isleýär. Seninle gepleşmediň başynda ýa bir ajaýyp aýdymlaňyzy ýerine ýetirip berdiňiz. Elbetde bugünkü gepleşigimizde çağırmagyňyzyň esasy maksady hem siz ýaňlan ýarym telewiziýasyna ýeňji bolmagy başarypdyňyz. Şeýlelikde hem ediz arkadamyzyň şahs ýerpaýyny eýe boldyňyz. Ýerden turdyňyz, siz ýaňlan ýarym telewiziýasyna gatnaşmana barýar. Nähil duýguny başdan geçirdiňiz? Ya bu arat gurun versen has giňişleýin bolýar-da. Beýsaç aýdamda gowy duýgular, gowy tolgundyryjy ýagdaýlar bolýar hakyky. Elbetde ýaňlan ýarym telewiziýasyna 2 tapgyrdan ibarat bolýar. Jemleýici tapgyryna haýsy aýdym aýdyp saýlanmagy başardyňyz. Halipelerle maslahatlaşdyk bolýan. Sen şu balsaýa aýdyp bilermiň da. Şeýle sorak çykdy on aýdar nip ýa-ni höwesli ýapyşdyk. Ana jemleýici tapgyryna da balsaýatdan Türkmen halky aýdym ýerine ýetdi. Höwes bilen ýapyşdyňyz, halipalaram size anam etdiler. Siz hem başarnykly ýerine ýetirmegi. Başardymyzdan ýerine ýetirdik. Şol gatnaşan ýylyňyz ilkinji sapardymy? Näçe sapar gatnaşyp gördüňiz ýaňlan ýarym? 2018-nji ýyla birinji gede gatnaşyp gördüm. Şöýle meňji boldy. Tuwalama. Onna Şamrat gepleşimiziň şu ýerine ýene de ýyleşlenmeden kän garaşdyrmaly, siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyza garaşýandyr. Onna gepleşimiziň şu ýerine bir halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýerine ýetirip berseňiz, ondan soň gepleşimiz ýene dowam eder. Ul howsly. Neçeli tanrı dağlar Aldığını 40 min kırdı şeyin Yılanları ayağı baş Ne matadır harcı sevdin Ne tüccardır borcu dedin Ne kaladır burcu dedin yavrum şey bağbaş Sinandaşım ey gel dağıma Dilsiz ağızsız ey gel yanıma 360 ayağı var yavrum her ayağının parmağı beş Karın kudun Zatçım her atayırım meşadım ey her kaytının ey yağbaş Ümavtum güldüğümün alan Niğun yazılmış ey ne de bivan Seher vakti ol kıyvan yavuley Karası 40 min ey ağabeş Ağabeş
kiçi Gamdan qaraqçıdır yar canan mevci Yap Mecnun'u yanlarda ha Leyli'nin taçı Leyli'nin taçından yar artar gulpağı Ah yar gulpağı Ah yar gulpağı Gitnerim hay bir Buyver boynundan Yüreğimde dağlığına yeter kulpağı Aşkın feriştesine erenler tuttu Aşık banan mağşuna unuttu Cahil veddi Mundan hem yakınre Öter gulpağın Yap Kimin eder menden Cahil veddi Mundan hem yakınre Öter gulpağın Köp sağ olun Şamrat, yerine yetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin. Hawa lawazly owaryňyz elmi dama belentden ýaňlantyrmagyny arzuwlaýas. Hawa ine yerine yetiren aýdymlaryňyz diýsen kän bir näçe halipalaryň ýolundan aýdymlary yerine ýetirýäňiz. Elbetde şu sunugat äleminde aýdymçylykda özüňize halipa saýan, ýagny yerine yetiren aýdymlaryňyzy haýsy halipalar bilen maslahatlaşýaňyz? Ben doğru belläkkeşdim. Bir de ilkinci baş halipamyz gahma arkadamyz. Bir de şular ýaly sunnatda ähli wagtda bize halipa bolup durýardy. Awa. Gahma arkadamyň eserlerinden ruhlanyp hasem şu gahma arkadamyz halipa şähertlik ýolunam açyp berdi. Köp halipalary dinleýän. Awa. Ama meselem bir halipaň aýdymyny ýerine ýetiremde edil şo boljak bolamak öz başardamdan ýerine ýetirýän. Köplen şunda halipalardan Muradil Ilyasyň aýdymlaryny Sakjep Barif, Mäne Garaýew, ene döwürde aýdymçylarymyň içinden Türkmenistan halk artisti Cemal Saparova, Türkmenistan atlanan artist Gonç Ýazmamedov, başga da köp halipalar dinleýän edil. Muny goýarýarlar. O Türkmeniň sunugaty tüwelimi ören giň. Şoň üçin hemme halipalar dinläp özüme gerekli alýas başardymyzdan ýerine ýetirýär. Aýdyma başlamadyňdan ozal ýene bir şeýlere sora bilen ýüzlenmek isleýär. Inni halipalar barda şu wagt aýdyp belläk geçdik bolun. Esasy şu sunugatda uğralan adamyňyz kim? Ýagny siziň maşgalaňyzda sunugat bilen meşgul bolan adam barmy? Maşgalamyzda sunugat bilen meşgul bolan ýok. Sen maşgalada men ýekde çağa ýöne kiçilikde men çağlar sunugat mektebine soň Maýkulywa adna Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýanyna Daňa Töröwez adna Türkmen Döwlet Ýurtdaşlyk mektebine dutar bölüm boýunça okuw girdim. Şondan soň hasam sunugata bolan howasy aýyrtyp hawa aýdyma bolan howasy artyp şey edip dowam etip gitdi-de. Başda halk aýdym aýdama. Soňundan halk aýdyma
son hat Ha, için tamam, girişdim da. Onu şondan sonra ne yoş dutarda da ene aydymaydan. Töweleme Samrat, ne ýa-ni milli saat guralmada bolan dutar hakynda da gurrun etdik. Dutar saat guraly şeýle bir jadyly saat gurallaryň biri hataplan ýa-ni ýaňy ýakynda bolsa, gahrman arkadamyzyň ýol başçylygyna dutar saat guraly, dutar ýasamak denetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşyçylyk sunuwaty UNESCO-nyň ýa-ni adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Elbetde biziň şular ýalyk milli saat guralymyza hormat goýulýanlygy elbetde diýsen bizi begenlere, buýsanlara. Onadır gepleşimizin şu yerine yine de sizin yerine getirmenize bir näçe aýdymlar diňläli. Olu howasly. Ey yaranlar halayıklar, ey yaranlar halayıklar, bu derdime çare yoktur. Ya iyiliğini dostu yarime, başka bir gam var mı? Bana uğradı yarın gamı peyda etmez tevhidimi. Hal haleyli ah eyleme merhem gizene şu kezele çare yok. Ay her tevhid derdimni bilmez, derdim bilyen tevhid bilmez. Hal haleyli Leyli bizi göze almadı, başka bir gam var mı? Ya teyipler orada mensizin, teyipler orada mensizin, inne el çekevveli mennen. Hal haleyli ya uluglanlar merhem gizine, men gibi avarayım. Yar yüzüm görmezim arman, her bir sözü derde derman. Hal haleyli ahır alır benim beygumane, men kimi avarayım. Eşidim benim varımni, gözden akan humarımni. Hal haleyli ya aşkal ellen okuyne, uqa mende karım ya. Ey Mecnun
melislerin leyli gıydı başka bargam var mı? Melisler men leyli gıydı Vah melisler men leyli canı Başka bargam var mı yok? Şu dağı Bordin her tavuşteye Şimdi uğradım Önkü baytırların kesin yöreydin Önkü baytırların kesin yöreydin Alırlığın diyade çekip yander merden oradı bey Dağıy Hala çakmak tüpün yavsa Arap at bilen yalancını hoş geçirden oradım Kimi nedir hiç adamdan yüz görmen Haydir kimine hiç adamdan yüz görmen Yavsa yavsi dilmene yaman yaman
amardı gördüm tanır meni sen bar yalnız dovane erken razı Gördüm tanır meni Ay dert bilen amardı gördüm tanır meni Sen bir yalnız dovane ersen razı Tuğlama Şamrat köp sağol owadyň elmidama belentten belent ýanglantyrsyn. Ine mähriban ileşler ediz watandaşlar görüşimiz ýaly bugünkü gepleşigimiziň sany hem ahyrlap barýar. Elbetde biziň bugünkü gepleşigimizdäki söhbetdeşikler we ýerine getirilen aýdymlar şulardan ibarat. Köp sağol Şamrat biziň gepleşigimize gelip çaqylygymyzy kabul edeniňiz üçin siz hem şu pursatda öz ýüregiňizde beslen arzulaňyzy ileşmede ýetirýäňiz. Fursatdan beýdalam. Gahma arkadaşyma köp sag bolsun aýdýas. Gahma arkadaşymyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, il wagtly, ýurt wagtly tutýan tutum işlerini elmedama rowaş garap etsenleri tüýsüremizden arzu edýär. Köp sağ bolun Şamrat, arzulaňyz hasyl bolsun. Ene mähriban ileşler ediz watandaşlar, bilişimiz ýaly biziň gepleşigimizde ýanglan ýarym telewätişiniň dörli ýyllaryna ýeňijileri gatnaşýar. Şol dörli ýyllardaky ýeňijileriniň aýdymlaryny dinlemek isteseňiz, gepleşigimiziň 05 69 gyýsy belisine SMS ýollap bilersiňiz. Elbetde gepleşigimiziň ahyryna bolsa biz ýaşlary bagtyň ujagyna ýaşadýan, bize eşretli zamanan peşkeş beren gahrman hem mähriban arkadamyzy alkyşlar aýdýar. Oý mähriban arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak, alyp barýan beýik tutumly işleri elmedama rowajarsyn. Şeýle-de bize tomaşa edýän ediz ileşler size berk jan saglyk, maşgala we danşylygyny arzu edip gepleşigimiziň bu gedek sany geçirip tutarýar. Ýene-de ýanglan ýarymyň owalary atly gepleşigimiziň täze sanyna duşýança hoş sag bolun.